Audio Jungle. Salam Türkmen halkım, mehriban tomoşaçylarymyz. Ina görüşümüz ýaly biz hem Alazim danışmanlygynyň işgärleri bolup, gursak dolu şatlyk bilen täze 2026-njy ýyly garşy alýarys. Goý 2026-njy ýylda Alazim danışmanlygynyň biz Türkmen halkymyza, ýaşlarymyza we galy berse daşary ýurtda ýaşaýan raýatlarymyza berjek hyzmatlary mundan da beýlek hasta önemli şekilde netice bersin ve işimiz rovaç alsın. Täze ýylyňyzam gutly, mübarek